Lewaply owa hojaluk hünärmenleriniň bir näçesi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde şuýl Türkmenistanda döwletiň pile planynyň tas noly deň boljakdygyny duýdurýar. Bu aralykda Türkmen medeniýeti Lewap vilayetinde ýüpekçileriň pile taýýarlamak işini tamamlandygyny habar berýär. Şeýle-de şuňlar darganataly kärençi daýhanlar tut agaçlarynyň yapraklaryny we şahalaryny çapmaga mejbur edilýär. Lewabyň darganat etrawynyň darganata we Gyzylarwat daýhan birleşiklerinde ýüpek gurçuklaryny iýdetmek işleri tas geçirilmedi. Sebäbi ýüpek gurçugynyň tohumlary ýok. Şol sebäpli şuýl ýüpekçilik tas noly deň diýip, owa hojalyk hünärmenleriniň biri 20-nji maýda habarçymyda gurrun berdi. Onuň sözüne görä pandemiýa sebäpli transport gatnawlarynyň çäklendirilmegi bilen şuýl Hytaýdan Türkmenistana ýeterlik derejede ýüpek gurçugynyň tohumlary getirilmändir. Şeýle-de vilayetin merkezi şäheri Türkmenawatda ýerleşen ýüpek kärhanasynyň öndüren ýüpek tohumlarynyň tas 95% daýy çykypdyr. Owa hojalyk hünärmenleri munyň sebäplerini kadrlaryň we agronomlaryň ýokdugy bilen düşündirýärler diýip gidlinlik şertinde maglumat beren habarçymyz aýtdy. Azatlyk radiosynyň bu aýdylanlary Türkmenawat şäherindäki ýüpek kärhanasyny tasdikletmek ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu aralykda 17-nji maýda Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi Lewap vilayetinde tut gurçugundan pile almak işiniň tamamlanandygyny habar berdi. Ýöne habarda geçen ýyllardaky tejribelerden tapawutlykda näçe mukdarda çyýk pile öndürilendiği barada kelam agyz söz aýdylmady. Ýatlasak 30-njy martda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun owa hojalygyna gözöçülük edýän vice-premier Esenmurat Orazgeldiýew hemde owa hojalyk ministri Magtumuly Bayramdurdiýew käýinç we bir käýinç yglan edipdi. Bu wakadan bir näçe gün soň Azatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gürleşen owa hojalyk işäri bu käýinçleriň sebäplerini resmiýlerin ýüpek gurçugynyň tohumlarynyň gyçylygynda günäkär tapylmagy bilen düşündiripdi. Bu aralykda şuýl darganata we Gyzylarwat daýhan birleşiklerinde ýüpek gurçuklaryny iýdetmek işleri geçirilmändiği sebäpli tut agaçlarynyň aglawasynyň yapraklary we şahalary çapylmandyr. Şuňlar yerli häkimetler bu işi kärençi daýhanlaryň üstüne ýükleýärler. Her kärençe 20 düýp tut agacynyň yapraklaryny arasalamak tawşyryldy. Bu işleri berjaý etmekden boyun gaçyran daýhanlara käreni ýeriniň elinden alınjakdygy we elektrik togunyň gazynyň kesiljekdigi barada haýwat atylýar diýip habarçy belledi. Tut agaçlarynyň yapraklaryny çapmak işleri geçen ýyllarda hem geçirilip, bu yapraklar ýüpek gurçuklaryny iýdetmek işlerinde olary iýmitlendirmek üçin ulanylýardy. Tut agaçlarynyň şahalary her ýyl çapylmasa onda olar daýy bolýar diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Resmi maglumata görä geçen ýyl Türkmenistan pile planyny 111,5% ýerine ýetirip 2262 tonnadan gowrak pile hasylyny aldy.